İyigilerler. Sağ salamat, sermest bolup geden can, dört belanyň birisinden iyigilerler. Ya sowukdan, ya ıssydan gowy ýyrgan, ten üstünde tebipleri eglerler. Rızk wakili geler, rızkyň ýok edip, göwräňi gowradyp, ýoluň bekedip, demiň perişdesi demiň tükedip, iýiliň günüň özge ýurda çaglarlar. Egsiklerin saç ýaýarlar, baş döküp, ýary dostun ýyglaşarlar ýaş döküp, gardaş dogun katlanarlar, aş döküp, gonsa göçmez, karar ýurdu bağlarlar. Havar düşür, plan kimse öttü diýip, çıragy sönny diýip, günü batty diýip, bu dünýäden o dünýäge gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Kim bardır ki pelek bağrın ezmemiş, göwresini kıymamış, köňlün bozmamış, magtym guly dağ deryalar dözmemiş, bu desturdur, aýralyga aglarlar.